السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين. أدن أقيماني رمضان مبارك yetip geliye Ramazan ayın bir neçe meselelerini ve arada tutmak meselelerini ve Ramazan ayda bir neçe etmeli işlemleri hizmetinde eşittirer gayret eden Müslüman doğalla başardığımızdan hem bellep hem beklep hem dakik düşünüp çon mesele halal haram mesele ağzın açıya bozuya mesele enteziklat bilen ütkapdu. Onun için dakik bellep, doğru düşünüp, başka doğallamada da hükmen eşittireylin. Müslüman doğalla, şu halkı üstümüzdeki mübarek ay, Şaban ay, geçen ay Recep ay ve inni gelecek ay, mübarek Ramazan ay. Recep ay bilen Şaban ay, mukaddemedir mübarek Ramazan aydan çürüyüm. Katı bereket, tamam yılın içinde başka aylarda yılın her yerine näme bereket bolyan bolsa näme hayrat bolyan bolsa hemmesi mübarek Ramazan ayın bir derya yalı bereketinden birce qatrıdır diýip aýtýar ulamalar. Yılın her yerine näme bereket bolsa şodur Ramazan ayın bir azajyk bereketinden. Ondan sonra mübarek Ramazan ayda Müslüman adam näme ýagdaý bilen geçirse şo bir ayny ibadet bilen geçirse öz Hudaýyny hay we hay bilen geçiragasa Hudaýyna kerde geljek 11 ayda ýene şo boş geçecekdir. Şu bir ay fursat öwdäki mübarek Ramazan ay olja şoň içinde näme form geçirseňiz qalın 11 ayınızda şoňa göre geçecekdir Müslüman doğalla. Ondan sonra mübarek Ramazan ay günnüýüniň bereketleri, günnüýüniň içindäki hayratlary, günnüýüniň içinde Hudaý Taala tarapdan biz musulmanlara berilen oljalary gijesinden ne fark eder diýip aýtdy. Ramazan ayın akşamlarynyň öz başyna bereketleri bar. Ramazan ayın günnüýleriniň de öz başyna bereketi var. Şeýle binahayat Hudaý Taala bereketletip goýupdyr. Elhasıl iman kelimesinden sonra, kelime-i şehadetten sonra 4 tane dinin sütünü Hak Taala alem cihanı halk eden Rabbul Alemin Rahmanur Rahim olan Hudaý Taala maňa ananýan bolsaňyz 4 zady ýerine ýetirin diýipdir. 5 wagt namaz, 3 hefte mundan geçdi. 100 ýyllap horluk çekip halal çörek bilen ağlapdy nefil namaz okuýsaň, ýaňy ýatsa namazyň Allahu ekberine ýetýänlerdir. 5 wagt namazdan soňra Ramazan ay arada 1000 ýyllap näçe ýyllarça Recep ay Şaban ay arada tut ki olanda şeýle sogaby kan Ramazan ayın bir günne ýetýänlerdir. Mutmain bolun. Hak Taala kutibe aleykumus siyam. Maňa ananýan bolsaňyz Ramazan ay kamil tutun diýipdir. Ondan çyrym bir adam meriz bolmany, musafir bolmany, uzru şer'isi bolmany Ramazan aydan bir çöwün agdyny açsa uzru olmanjak bir çöwün agdyny açsa keyfine de meselen Ramazan ay geçenden sonra vay menur men näme iştiwa etdirnip şo bir günüň beraberine bir günü gallaha umur ötünçe arada tutsa özü de 1000 ýaşasa häzir de şo bir günüň sogabyna ýetip bilýänlerdir. Vay men iştiwa etdirnip qadasyny alsak yerine yeter bir gün tutsa Hudaý Taala qadasy bollugy eder. Emme ol bereket, ol nigmeti ki şu bir günüň içinde bady 1000 ýaşatadyk hemişe de arada tutup geçse yine şu bir günün bereketini tapacak değildir. Vakt
fursat, nimet, baka kadrını bilmeli. Ellen gidenden sonram kan ağlap alıp bolyan deldir Müslüman doğalla. Havasımız cem olsun. Ramazan ay arada da 5 vakt namaz yanap. Üçüncüde malından zekat, 500 bin tümeni 12 bin 500 tümenin, 1 milyonu 25 bin tümenin yek çehelom 40'tan bir öl qarib doğanına da degivati duruşuna soğap neçe sadaka verilse zekata yetiyen deldir. Bir de Hak Teala mana anan yanmarsanız zekatınız verin ve ahirkısı haccı farz umrunda bir gedek. Şu 4 zat erkan-ı İslam'dır. Bir vaqtda tonsun gülleri arada tutmaqin heywarak çınnan naqindir özde. Awwalana Ramazan ayın öz bereketi, öz hurmati insana kan Hudaý Taala kömek etip koyupdyr. Ondan soňra Müslüman doğalla arada dehel wagtynda Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberimizin bir ulaqan şagirtlerinin birine mediye. Bir gün Peygamberimizin yanına baryadım salamlaşmağa. Görsem Peygamberimiz oturup namaz okuyup duranmış diye. Oturup namaz okuyup dik durmalı yerde oturup okuyayım olmalı. Men aytdım ya Resulallah, nem olya sana oturup namaz okuyan? Bir uzurva olmalı, bir yer ağrıyan olmalı. Yoksa anru ciddik durup bilse oturup namaz okuyacak değil Peygamberimiz. Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on cevabını aydıptır. El-cu' ya Ebu Hureyre. Ey Ebu Hureyre, açlığımdan kalp bilemek yukarıyık deyiptir. Oturup namaz okuyuvatin deyiptir. Ramazan aydan da başka vaqt. Aslında açlığım icade verinek min yukarı kalp namaz okuyun. O da şol server, şol serdar, şol rahmet-i alemiyan. Oturup namaz okuyan açlığım beni icade verinek yukarı kalmağı deyip ya. Ohun bir Ramazan ayın içinde Hak Teala bana anınyan mulsanı tutmalı pokmetiptir. Kutibe aleykumus siyam metni Kur'an-ı Kerim. Meni Hudaý size farz ettim, kat'i kessim deyiptir. Kat'i Hudaý Teala'nın farz eden ladıdır. Ohun Peygamberimiz aydıptır. Men açlıktan kalıp bilemek deyiptir. Ebu Hureyre ohun ağlamağa duruptur. Peygamberimiz ayttir, ey Ebu Hureyre ağlama deyiptir. Fe inne şiddetel hisabi yevmel kıyame la tusibul cai'a. İza ihtesebe fi darid dünya ravahul hatib ve gayru. Ey Ebu Hureyre ağlama deyiptir. Açlık Hudaý için olsa kıyamet gün hesabın yeňilitýändir deyiptir. Kıyamet gün ol gün ike hatta özünü doğuran enesine yekeçe sogap bermäge hiç kimin radyçylygy ýok. Şoňundan çirim açlygyň peýdasy känipdir. Eger Hudaý için bolýan bolsa deyipdir. Öz enesine birçe sogap bermäge rady bolunmajak güne ki kıyamet günü ýylýar. Mes Ramazan ay o cürede açlık yok, behterin nimetle bilen, behterin selalikte iyiliyen zatla bilen, behterin ağdaçarda iyiliyen bir bol nıgmatla bilen, elhamdülillah. Arrıklık ederesi yoktur, tümmellik ederesi yoktur Müslüman doğalla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayda Ramazan ay qoleylap gelýäka sahabeler üýşürip hutba edipdir. Ramazan ayda Müslümanın rızkı köpelýändir deyipdir. Rızkı bereketliler deyipdir. Ramazan ayda her kim bir Müslüman doğanına agdaşarlık berse öz boynunu azad etdi deyipdir. Sahabeler aýdypdyrlar, ya Resulallah, bir näçämiziň pulumuz ýok, bir näçämiziň malymız ýok, agdaşarlyk berer ýaly. Peygamberimiz aýdypdyr, men aýtýan agdaşarlygym bir tabak nahar da diýipdir. Bir çay içerim su, bir hurma, bir agdyň açyşyň menen nipde bir arada tutan adymy berseň de şo sogaby alýan diýipdir. Kıyamet gününe ýanky wagta enene bir sogap bermege rady bolunmajak günden çirim hukman ejra edeweriň Müslüman dogalla. Şuma hal giň fursat, giň meydan bir bol nygmatda elimizde baka. Üçüncüsü
4 zady kän aýdyň Ramazan aýy diýipdir. Deslapky 4-5 gün aýdyp soňram ýaltanyp goýamaýdyň. Biri la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İkincisi estağfirullah. Kulliye metjek bolsak her gün 100 dana aýdyň. La ilahe illallah 100 dana, estağfirullah 100 dana. Yine 2 zat galdy. Hudaýa meni cehennem odundan kesen qaharyň siňen ýeri ondan sakla we cennet beheşt uçmak, Türkmen beheşte uçmak diye. Ol uçmak ki Hudaýa sen rahmatyň ýeri şonu bize nesip etip dua edin 4 zat boldy. Yine Peygamberimiň tapşyranlady ey musulmanlar barıp daňatandan te gün ýaşaýança aç gedilýä Hudaý Taalaň razyçylygyny tapjak bolup diliňizde gaýym boluň diýipdir. Gıybet, töhmet, eziyet, haramdat eşitmek, biderek zatla, biderek zat görmek, şolara habardar boluň diýipdir. Aňruji bolsa biri men oturşaýyn, sataşaýyn diýip bermeler. Ente gurrun boljak bolsa, dostuňa aslan aýtdy goý. Dost birimizin ýadynda salyp duraýlym. Aýtdy dostuňa, men bir wagt gıybet etsem, hayt gıybet etmedi, men ýadyma sal. We men seni gıybet etsem, men sen ýadyňa salaýyn. Birimizi aýdyp duraýly. Bir wagt Hudaýyň ekerde gıybet edilimiz, töhmete, bir eziyete barsa derrew estağfurullah edeýin. O tarafy razy edeýin, özümiz estağfurullah edeýin. Ol gıybet bilen qur açgalygymyz, susuzgallygymyz bolagamasyn. Göze de gaýym bolmaly. Şaýetde bir näçe Ramazan aýda bir näçe seriallar, bir näçe bernamalar bar bolsun. Mübarek ay. Bir 60 saniýesini kulli Recep bilen çalyşyp bolmajak ay. Bir saniýesini kulli Şaban aýy bilen çalyşyp bolmajak ay. Oň ýerine bir para Qur'an oky, Hak Taalaň kelamyny oky, Hudaý Taalaň öz kelamy, Tebarek oky, Yasin oky, durşugyna bereket. Sana rahat-ı kalp, itminan, sekinet, öýüň nurdan noli, bereketden noli, ırskallan noli, ahiretin abad, Hak Taalaň razyçylygy musulman da walla gününmek gibi. Biderek televizyona, bernamlara, CD'lere, filmlere da hasy mübarek aýda wagtyňyzda asyl güýme mäwriň içeriňde de eşitler bolan musulman da walla. Elhamdülillah. Hudaýa köp şükür 3 tane bername we odal kän bolardy. Elhamdülillah. Näçe wagtlar gördüm nakşy bernameler. Bire Kadir giýje, gaty teberrik giýje. Näçe min giýjeden gowdy baýtýa Hudaý Taala. Bir näçe ýyl mundan odal ay Kadir pay, ay hay we hay oturşyk bilen geçirilerdi. Hudaýa köp şükür ne zenanylaryň arasynda, ne erki adamlaryň arasynda şu bername ýokşy zamanda. Şu ýoklugy da gowdur, şu ibadet bilen, dua bilen geçirmelidir. Ve Kadir giýje haçan? Ramazan aýyň ýersinde ulamalar aýdypdyrlar 27-si giýje. Bir neçe ulamalar aýdypdyrlar 25-i giýje. Bir neçeler aýdypdyrlar 23-i giýje. Bir neçeler aýdypdyrlar 21-i giýje. Bir neçe ulamalar aýdypdyrlar Kadir giýje aradan ýersinde diýip belli dädir diýipdirler. Bu biziň emessek gowanna. Bizim etmeli işimiz var musulman da walla. Giýje turup namaz okuymak ewliýalaryň, peýgamberleriň işi. Bu ýerlerde de ýatsy bilen ertimiz okuysak boljak, giýje turup namaz okuyma bizden kyn. Elbette okuyýarlar badyr. Emma Ramazan aý behtirin fursat. Her näme sen selallyňa turýan, turanmaýyň ýort, künnügi eliň al, sınja dehret kıl, 2 rekat nefil namaz okuy. Behtirin fursatdyr. 2 rekat nefilli oky. Näme sura goşdan da goşaga. Alhamdulillah wallahu oky, alhamdulillah bi rabbil falaq oky, alham inna anzalna oky. Bir alham bir qul wallah, bir alham 3 qul wallah. Näfor okuysan oky. Her giýje okuysan, awwelana Kadir giýje her ýerik düşse diýsin. Her ýerik düşse Kadir giýjeden paýly bolýan. Bir. Ondan soňra da giýje tur namaz okuýarlyň guruhuna girersiň. Hudaý Taalaň fazly kändir. Hudaý Taala Erhamur Rahimin, Ekremul Ekremindir. Kıyamet gününe inşallah fakat arada eden şeysen Hudaý Taalaň rahmeti kändir. Kıyamet günü seni
şol giýje turup namaz okuýarlar guruhuna salsyn. Ramazan aýyň bereketine. Turanmaýyň, hem hawaň açylar, hem uqdan açylardyň, hem de giýje turup namaz okuýarlar guruhuna girersin. Bir de bir fursatdyr musulman dogallar. İkilenci var, odal bawal inne elhamdülillah yeňilişenler ya Ramazan bernamasy. On nördi giýjesinde. Gerek zatda. Odal bir ýaşulla pakirla mollala ahulla goýupdyrlar. Ramazan aýlary gelerde geçer, aýyň on nördine ýalqymyn seçer. Atın eýerläp de minerde gaçar. Muhammed ummatyna ya Ramazan niýämişlikle. Hey Ramazana geçip bar ya, hawasyny jem ediň. Pikriňiz üýşire beriň, ibadet bilen geçire beriň diýip gap-gap aýlanyp çykýanmışdyklar. Ramazan aýlar gelerde geçer ha, aýyň on nördi bolly, atyn eýerläp minip gaçyp bar ya, hey musulmanlar, hawasyňyz jem bolsun diýip pakir mollada aýlanyp çykýanmışdyk. Emma bu mahal ok ýok, ýöne şuluklyk, gyýykçyklyk bir näçe ýyl mundan ozalbady. Elhamdülillah küçül bar bir de galyşygly, şo galany da gowdur. Bigat ýaşulla wa, merila wa, çağala wa, ola bolmahan Ramazan ay durşuna bereketli gecedir musulman dogalla yaş dostlar deň duşla 20-15 ýaşyň içindäki dostlar gaýrat edim. Şo galany gowdy. Üçlenjide de odal bolup da inne galan bernamyky galany gowy odal ýürüýti aradan çürim futbol bernamyly bolardy. Gerek zatlar jamy Ramazan gerekkä bizlerden çürim. Başga wagtlarda goýamaly. Başga ýylyň içinde känki bar bir giýjelen gysgalygy bilen ya tarawaňa mydahym bolmaly, ya hatmaňa mydahym bolmaly, ya täwäreňe mydahym bolmaly. Ölüp daň ew ýanyna oýnap tamam edip gep seläliň ya iýip biljekke, ya selälikden önçek bir ýarym saat ýatyp nagat hanywadaňa iş bolmaly, gel tur bigat kynçylyk. Gaýrat edin, Ramazan aýlymyz biderek barnamalara, biderek bir dünýämizde peýdasy ýok, ahiretimizde peýdasy ýok zatlara güýmen mäliň musulman dogallar. Emma Ramazan aýyň aradan meselelerinden, Ramazan aýda aradan meselelerinden salatymrak geçeýliň hawasyny jem edin. Musafiratda bolsak, musafiratda şu aýdyljak meseleler fiqh Hanefi, Hazreti İmam Agzam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görrüňi. Ki biz Türkmenliň mezhebi fiqh Hanefiň görrüňi. Eger musafiratda arada tutmak meşakkati, kynçylygy bolmasa tutmak gowy. Aradalyp agdyň beklemek gowy. Emma meşakkat, kynçylyk, horçylyk boljak bolsa açmak gowy. Biz bir näçe zatlary ýatdaş etipdir. Arada tutmasaň da ejazat bar. Bir musafirat boldy. Bir wagtda seläliň öýde iýipsiň. Erti namazyny okypdyrsyň. Sagat 7 awvel sop 7-de terminaldan ugrajak Teherana ya Maşada ya başga ýerik. Bu suratda selälik wagtdan wagt öz owaňdadyň da inni wajipdir. Agdyň owun beklemek. Inni o ruhsatdan çıkagyly sen. Inni hükmen gaýym durmaly. Bir wagt açanyň bilenne keffara ýok, fakat qaza bar. Keffaran gurruna ahyrda geler. İkilenji mesele. Oňana merisçilik bar. Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir merisçilik. Selälikden öwünçe oňmadyk bolsun, selälikden soňram oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekler. Ya tutupdyr saat 8-9'dır açmasa boljak däl. Ya bir pezeşke mahir musulman, bir ökde musulman dükdür, sen açmaly diýipdir. Ya meselen tengi nefesi var, sen ispiri istifade etmeli diýipdir. Ya her gün hükmen şu günnüýdiň içinde bir kidany kurs atmaly diýipdir. Hudaý Taala hud Qur'an-ı Kerim'de ejazet berdi. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başga bir günlerde tutaň diýipdir. Emma soňramda hiç wagtda açylmak umydy ýok boljak bolsa, onda fidye bermeli. Fidye diýende her günüň tarapyndan baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ýa-da 2 kilo buğday ya buğdaýyň pulunu bermeli.
Yeni bir ağdın açanın müşkili yok. Göwreli bolmak bir denana göwresinde çağı ba. Tutsa da bolýa. Emma pezeşki musulman dükler aýdypdyr. Sen çağaňa ya öýüňe zereri boljak. Ya helakat ya bir gatym meriçilik boljak. Ya süýdinjekkä. O direk bir kynçylykla bolsa şeriaty özüň şeýli parz aradada bolsa şu taýnaçylykda aýdyp goýupdyr. Göwreliden ana bolsaň soňram qadaýdaga diýipdir. Göwreliden ana bol, ay men şmal pul jazyň berasam soňram da qaza bamy? O gurrun agdama. Sen soňram tutup biljek, pul berme gurrun ýok. Pul verme gurrun bir adam ömür ötünçe tutup bilmejek bolsa. Jawan gelin men ne pul jazyň berajak diýär. Ýok, pul verme ýok. Pul verme ömür ötünçe tutup bilmejek bolsa. Dagyk ýatdaş etip goýýardyň. Näçe gün galypdyr? Bir wagt ýatdaş etmänsiň, näçe günden bileňak onu midenine uramalıdır. Zenanalın uzurlu günne düşmegi, adat bolyan gülleri, ya bir çağı dünyaya gelip ondan sonra iğni napak bolsa, bularda da ağzını açıp daqiq güllerini bellep, sonra qazasını hükmen almalı. Bir vaqtda zenanala şol adatın evine geçen kurssan istifade etsele, eğer kurssa bedenine zereri yok bolsa, taýinki adat görmeyin, we bahem şu qızgınlyk bilen tutaýyn nise, ulamala şeriatda müşkili yok diýip aýtýarlar. Biz adatyň öňüne geçýän kurssan istifade etmek Ramazan aýda. Şo kurssa bedene zereri yok boljak bolsa, istifadanyň müşkili ýokdur. Ýoksa da soňram qadasyny alamaly. Yaşulamıştık 50, 60, 70, 80 zenanı erkadan fark etmeye. Canı sağ olsa hükmen tutmalı 20 yaşındaki hali. Emme tutup bilena sonramda qada alıp bilecek değil. Yaşı 90-80'den geçip barıya. Ola her günden çürüyüm bir baş fitre miqdar. 1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdayın pulunu vermeli ki ona fidye değil ya. Bir fidyenle yaşlı da tutup bilmeye. Aradan evvel ne versen de valya üyüşürüp abasını cem olsun. Her gün ne versen de valya yok üyüşürüp ahırda da versen bolyandır. Ramazan aydan başka vaqtda Recep ayda, Şaban ayda nefil arada tutupsan sen dosun öyüne gelipdir. Ya sen dosun öyüne varıptırsın ikisinin hukmu bir. Sen ne ağzın arada da dosun da diye yıllı aşır öye gelin zat iyi bişmeyecek bolsan deyip narahat bolip oti. Manna peygamberimiz aytdyr ağzın açağı deyipdir. Başka bir gün qada et deyipdir. Eger gün örtüden ev bolsa, ol gün örtüden soň bolsa ay dost aňyrda zat kalmadı. Indi men galyny duraýyn nimeli. Emma öýleden soň bolsa, özü enedäden bolsa, enedäden öýüne de bir ýylla ýylaşa musafir etmişdiň, bir gün gele kana gitjek. Recep aý Şaban aýha arada aýyň gurruna däl. Enedäden de jan ogul bir musafir etden aýda ýyly bir gelin biraz iýibişsene diýse, öýleden soňra da bolsa enedäden hatyrına iýibçamaly, soňra bir gün qada edagamalydyr. Ine bula bir näçe zatlar ýeke ağzyny açmagyň ejada berýän zatlar. Emma bir neçe zatlar var. Ramazan ayı bolsun, başka wagt bolsun, ağzyny asıl açmaýar şo zatlar. Sen arada biri arada tutupsan, öýlen ýadyňa düşenek arada dygyň asla. Howlukmanjyk çaý suwuny içipdirsin. Tawhirine etip bolýan, oha görsen aradamışdyň. Ya Ramazana ya başga wagt. Hudaý Taalaň mehmanydyrsın. Bütün ağzında arada, ağzında ondan çürüyüm açmalı değildir. Ol ağzını Ramazan aradanı batıl etmeye. Bir vaqtda biri biçip duran bolsa, sen ne görsen näme? Eger yaşlı bolsa aytyp berme diye qoy ýeşsin otursun. Ýadyna çynakda. Eger jawan bolsa, hayt sen ağzın arada dämi diýip ýadyna sallyp aýtýar ulamalar. Aradan batıl etmeyen meselelerden hava hevra qızgan tutap baryan
kelläň ýuwjak. Ya bir sawunmadan çyrym suwa düşjek. Agdyňy açýan däldir. Aradaň batyl etmeýändir. Suwa düşmekde, keyfine suwa düşmekde, suwa çümp çykmakda, kelläňi öletmekde, ya bir öl parçany bir zady dolanmakda, ya üstüne örtünmekde, ya öl parçan kelläňi daňmakda bilen hiç haýsy aradaň batyl etýän däldir. Meswak kurmak hamirdan dany bolmasa müşkil ýok. Günnüzde uramal. Hamiri ba bolup da meswak urman günnüzlerde. Doğru bir neçe ulamalar aýtýar, mekruh diýe, agdyň açmaýa diýe. Onu da agdyň açmak beter ihtimalken ol hamirden eriyenden soňra ol agdyň öli bilen, agdyň suw bilen şaýat içine gitsin, agdyň açsyn. Akşam hamirli meswak uramaly. Emma günnüz hamirli meswak bolmaýartyn, hamir ýok bolup uram. Rogan zeytun bolsun, her tüýsli kerem bolsun. Ramazan ayın günnüzünde kelläňe, eliňe, aýaňa, bedeniň her ýerde kerem o ýağ istifade edenin ennamyňa çalanyň hiç aradagy müşkili ýokdur. Ýağ bolsun, kerem bolsun, ennamyňa çalamaly günnüzlükde de. Aradaňa derer bermeýär. Düktor gatyra berdir gözüňe damdyrmaga. Göze gatyra damdyranyň günnüzlükde de agdyny açýan däldir. Emma kulak bilen buruna gatyra berilse, onu günnüzlükde gatyra istifade etip bolmaýar. Göze gatyra damdyranyň aradan agdyny açmaýar. Emma kulaga buruna gatyra bolsa, ol agdyny açýandyr. Emma suwa düşende, ya suwa çümp çykanda kulagyňa suw gitse, o agdyny açmaýar. Tekrar edeýin. Göze gatyra damdyranyň agdyny açmaýar. Kulak bilen buruna gatyra damdyrsaň agdyny açýar. Kulaga özi suw gitse, o agdyny açýan däldir. Kan mermek ya da hicamet, hicametin özü sünnet. Arkandan hafaganyň alýaly. Agdyny açmaýar. Emma odal zeif bolsaň, ya kan merende beter zeiflejek bolsaň, onda mekruh. Ýok, kan mereniň menende zeiflemejek bolsaň, mekruhçylygy da ýok. Selalikden öňçe gusul wajib bolupdyr. Selaligini ýipdir. Daň atypdyr. Qamat diýjek bolupdy, inni barıp gusul etjek. Aradagy müşkili ýok. Ýa-da agdy arada günnüz ýatypdyr. Turya gusul wajib bolupdyr görse. Manda da gusul edamaly, agdyny açýan däldir, ýaş dostlar. Galondan benzin çekmeli bolupdyr. Ya o maşindan o maşini benzin çekjek. Şilengi sorýan, agdyňa benzin gelmeýär, emma haqqyt bilýän içiňe ýaxşy benziniň ýysi gidipdir. Aradaňa zerer berýän däldir. Her bir ýys bolsan, ýysganyň menen aradaňa zerer bermeýär. Emma benziniň özü gidasa, o da içiňe gitse, fakat qaza we keffara ýokdur. Günnüz kepläp duruşuna, ya Kur'an okuyup duruşuna, dodagy öl bolsa agdynyň suwy bilen, şo dodagynda ýene ýalasa, ya şol agdynyň suwyny ýene özi ýutsa, aradasyna zerre müşkili ýokdur. Ýennaharyň pes bermek meselesi, gatym muhim meselesi, kän dostlada ýaňşýan meselesi. Ýennaharyň pes berýär, gusýa. İki tüýsli bolýar. Bir bolýar özi ýürek bulaşma bilen oňanak barmagyny agdyna sokanak, agdyna ýelek sokanak, agdyna parça sokanak, bir oňmasızlykdan özi pes berdi. Manna kän pes bersin, az pes bersin, agdyny açmaýar. Agdyny doldurdyň, doldurmadyň diýen gurrun ýok, özi gelse agdyň açylmaýar. Emma biri özi keyfine zor bolar gussa, elin agdyna sokup ya yelek bilen her nämeden çyrym bolsun. Munna gurrunma. O da egel agdy dolu gussa pes berse agdyny açýar.
Yok, zor elin soktur, yelek soktur, bir azıcık pesverte ağzını doldurmasa, mınna ağzını açmaya. Biz özün zor osmak bilen, pes vermek bilen, yok özün yüreğin bulaş pes vermek, ikisinin parkı olli, yanlış mağur eylem. Enan eline çağı var. Süt vermeli olya, emdirmeli olya çağasını. Hiç dereri yok. Dehrette bozulmaya, ağzında açılmaya. Yöne ene zayıf olsa, süt inmeyen olsa, çağı da heyur adavay olsa, başlatta almayan olsa, manna ağzını açamalı. Çağı emdiriyenden ana. Yöne evvelin fırsatta kaza etmeli. Böyle de ağzını açmayan zatla oldu. Ama kulli bir nesil meseleler arada değişli. Kan bolyan zat. Selalligini avadan suratında alıptır, iyi biçiptir. Tekmil bollum deyip niyet et ya, niyet ettim dağatandan ta gün yaşayanca arada tutmağım. Sağadın özüye dağatmağa yine 15 dakika yarım saat vakt ba. Bir kursu da kalıptır. Ya aslan kursu almaktır, keyfine var, su içecek, müşkili yok. Son mun niyetinin öz dağatandan sonra mahim. Dağat yanca, niyet ettin etmedin ecadan badır. 3 tane mesele var, nefile değişli. Nefil dedik aradadan başka vaxt keyfine tutanın. Bire, Receba ya Şullem Şaban ayı arada tutyan, ay arada ayada ağzım açık koyvereyim ne diysen, hükmen on yerine bir gün kaza etmelidir. Bir cevun, keffari yok. İkilencesi bir gurrun ma, Şullem ya Receba ege bir gün tutsan hükmen kaptandan yine bir gün tutmalı. Bicire gurrun yok. Bir gün tutsan var ya, 2 gün tutsan var ya, 3 gün tutsan var ya, öz erkine Ramazan aydan başka vakt. Üçüncüsü de Ramazan aydan sonra 6 gün arada tutmak. Ramazan aydan sonra hılyana bayram ayı değil ya. Bayram ayın içinde 6 gün arada tutmak ki katı soğabıken arada tamam oldu bir güne İd-i Fitr olya. İd-i Fitr geçti ertisinden başlasan da olya 6 günü. Bir günden başlasan olya. İnniki heftesi tutsan olya. Hulasa şu 6 günü şu ayın her yerine tutsan olya. Hatmen ertesi başlamalı. Hatmen şu 6 günü İd olmalı görün yok. Şu ayın her yerine düşsün olya. Fakat ayet günü olmalı değildir. O da katı soğaplıdır. Bir tawar denanalı var. Falancan dünya gelenini arada 10 gün arada sıgattır. Ona da 20 yıl geçip var ya. Hazır da kazasını alanak. Öyle Recep ay Şaban ayda ol nefil arada tutup etmeli değil. Kazan bağ olsa nefil arada tutmağın müşkili yok. Yani Kazan bağ vakti nefile günün güymeme. Bir vakt müşkil yok, niyetinde evvelin fırsatta kaza almak bağ olsa, bir tovarla valiya, aslan kazası yadına düşenek, keyfini nefil tutup be. Bergini vermeli deslab, kazadan çıkmalı, ondan sonra nefil tutun. Misafir etmiştik, 8-9'da ya öğlen öyüne gelip düşüyor. Ne etmeli? Subhanallah iyiptir ya imandır. Zenana uzurgullarmıştık, öğlen pek bolya. Ne etmeli? Akşama çeli, o gün arada hesap değil. Ne subhanallah iyiptir da. Ya zenana uzurluttu, öğlen pek bolya. Akşama çeli vacip, aradan hurmatı deyip onunla da saklanmalıdır. Eğer misafir öye gelip düşüye suyur unertan. Özü dağdan mer niyetini arada tutmak bağmıştık. O bila belli akşam meseleyi yine saklanıp da aradası oluyor. Ama zenana uzurlamıştık öğlen pek oluyor. Bir hükmen şovunu sonra kaza etmeli. Yine akşam meseleyi saklanmalı. Yine bir mühim mesele. İşte Şaban ayın ahirki günü geliyor. Bir de akşam selalligin iyi ya iyanak niyet et diye. Eğer erti
Ramazan ayı bolsa men arada diye. Eger erti Ramazan ayı bolmasa men arada diye. Şoň menen yat diye. Eger pakat şo niyet bilen yatsa erti Ramazan ayı bolsa da men niyeti doğur diye. Şoň bayat qat'i niyet bolmaly. Eger Ramazan ayı bolsa men arada, Şaban ayı bolsa da men arada diýip ýatsa o niyetten niyet bolýan däldir. Ya meselen Ramazan ayının içinde erti doktora varacak. Eğer erti doktor pezeşk kurs verse onna arada değil. Kurs vermese men arada tuttuğum. Ya bir de olmadı. Niyetin tut arada deyip. Erti doktora barsan var. Doktor açmalı deyse açamalı, kefarası yok. O fakat bir gün kadası var. O da zaruri açmalı olsa Müslüman doktor olsa. Adam sakış çeynemek. Bir tor ulamalı dereri yok diýip ya. Ol qadim sakış, ak sakış diýil ýan. Onu çeynanyň men içine zat gitmeýe. Bu mal şikli adamsla on süýjüligi tamam içine gitdi. Biz bu mal sakışlar çeynemek ol agdyny açýandyr. Sakıç akşam çeyneteň çeynemeli, günni çeynemeli däl. Ramazan ayın günnüýünde niyet edipdir, arada tutupdir. Keyfine ağzını açsa, ona keffara da vacip bolýar, qaza da bolýar. Qaza bir gün tutmaly. Keffara näme? Keffara şol adam 60 güllap, 2 aylap, iz we iz bir günne kemmäncik. Eger 59 gün tutsa da 60-njy gün başarmasa ýene gaýta başlamaly. 60 güllap iz we iz arada tutmaly. Arada tutup bilene onna 60 nefere her gün subhane bilen şam vermeli. Yoksa da her gaýsyna baş fitre miqdar vermeli 60 nefere. Mana diýäli keffara. Yine bir kan bolýan mesele. Günnüt agda arada dehret kılıptır. Ağdın bir form öl yanak soğuk bolýada. Bir tor dostla pakirle dol tükürýäle. Şon judunsa ağda açyljak yanak tükürmek gerek däldir ha. Dehret kılyan gidi vermeli işin menen bolu vermeli. Onda şu ağdyny suwa yanak waswas bolýa tükürüp du 3-4 gezek ýok tükürmek gerek däl. Meriz bolsun, musafir bolsun, uzurlu bolsun, her ýagdaýda eger Ramazan aýda bolup agzyny açsa özi ibişek bolýan bolsun ya hatta zaruri qurs atjakda bolsa hükmen mahfiyana bolsun. Ogrinça bolsun. Hatta öz erheleýde bolsa, enedäde de bolsa, ogulgyzda bolsa görmesin. Halvat ogrinçasdan atsyn qursunyň ady. Ya ibişýän bolsa, meriz de bolsa. Ay mena oňa maktip merkan arasynda alyp oturmasyn. Ağdığı anaptır, kan içine gitipdir. Eger heýwere az ýöne bir tükürük saralar mykdarja kan bolany bilen ağda açylmaýar. Ýok heýwere gyzylgan kan giden bolsa, onda fakat bir gün qada etmeli. Selälige turupdyr, erti arada tutjak diýip. Niyet etmendir, niyet ýadyndan çykypdyr. Niyet gerekkä? Selälige tursaň şoň özi niyetde. Men niyet etdim, daňatandan ta gün ýaşaýança arada tutmagy falan onu aýtmak asan lazım da, aýsaň aýdamaly. Ýok, şeýlerin öz niyetdir da.